Haram prezidentimiz 15 avgustda çenne poýuzlar gatnaw ýoluny kessik. Sebäbi bütün halk Aşgabatda gelip agzyna sırşak golýa. Onda samolyotlara mintek açmalyň. Näme üçin samolyotları açmaň o dogry diýäňiz? Sebäbi wara halk gelip janyň aljak golýasyň. Yok diýin o, men işlemok 30'a gitti diýin o. Men yok. Hemmesine men yok diýin o. Balyk tutubilemok, tigir sürübilemok. Neýleýsiz? Gurbanyňy ala dediň o. Bolýa biz gurbanyňyz bolaly. Siz gurban edermen. Bolýa biz gurban boluruz. Biz harama, domuzlar, eşekler, deýuslar. Sizden iş olmaz, iş bitirmersiniz. Näme siz açmy? Ha, haýsyňyza seredemok. Vzatishnikler, narkoşlar. Karşıma çıkacak olayman. Ağzınıza sıçan sizin bariňizem düşündüňizmi? Halkyň tarapyna geçäýmen. Kim zorasa da yok diýin o. Rahatça öljek menle. Rahat ölmäne de beren zok sizler. Tamdyrlamaýalak bişip öläýsiň gelip dur. Haramzadalar. Badi pörsüňiz maňa. Kim işesin siz işemesiz prezidenta? Puşman edýän prezident bolanma, bütün dünya reklama bolma. Haram prezident. Men öljek o. Ala detmeň. Men ölsem siz beğenirsiniz. Haramlar.